Türkmenistanyň Mar welaýatynda polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärleri hususy eýçilikdäki ulogyna kirýän sürüjiler bilen bir hatarda awtologly raýatlary hem saklap, olary dürli bahanalar bilen pul jerimesine salýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Mar welaýatyndan habarçylarynyň biri habar berýär. Polisiýa işgärleri göni sürüp barýan awtologlaryň ýygynyň sürüp, maşynlaryny gyra geçirip saklamagy talap edýärler. Soňra sürüjiler ulogyndan düşüp polisiýa ulogynda oturan polisiýa işgärleriniň ýanyna barmasa, olar ulogdan hem düşmeýärler. Sürüjiler polisiýa işgäriniň ýanyna baranda ulogyň kemerini dakmansyň diýärler. Sürüjiler biz dakýarys diýse başga bahana tapýarlar. Ýagny ulogy saklanynda gyradaky ışıgyny ýakmadyň ýa-da aptečkaň ýok ýa-da başga zat diýip jerime saljak diýärler. Adamlar bu zatlaryň ýerli ýerinde digini aýtsa-da olary dinlemeýärler diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçy 16-njy iýulda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä adamlaryň köpüsi polisiýa bilen dawalaşanda oňoýly netije bolmajagyny bilip, ýa jerimäni tölemäge ýa-da onuň ýarysy möçürünäki pul serişdesini para hökmünde bermäge razy bolýar. Olar öňüm dünýeden halys doýan çağalaryny iýmäge zat tapman ýören adamlar. Polisiýa işgärleri jerime ýazjak diýen soň, şol adamlar günäsi ýok bolsa-da ejizläp ýalvarmaga başlaýarlar. Sebäbi hökümet bilen sögüşden utulýandygyny, hiç bir edaranyň ardyny dinlemeýändigini, ähli günäniň arz eden adamyň üstüne ýüklenýändigini indi adamlaryň tas ählisi bilýär. Şol sebäpli hiç kim diýenýaly polisiýa bilen sögüşmeýär. Polisiýa hem bu ýagdaýdan peýdalanyp adamlaryň depesine çykýar. Adamlarda indi diňe ýalwaryp ýaşamaly diýen düşünje bar diýip marlylaryň oğluna çös bilen söhbetdeş olan habarçy aýtdy. Habarçy bu çäräniň hususy awtologyna kirýän sürüjilere garşy gözegçilikleriň güýçlenen mahalynda başlanandygyny we şondan bäri hem dowam edýändigini bellidi. Azatlyk radiosy ýokarda görüň edilen ýagdaýlar boýunça polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň Mar welaýatyndaky edarasynyň kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda hususy awtologynda kirýän sürüjilere edilýän gözegçilikler prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň 4-nji aprelde Içeri işleri ministri İskender Mulyekowa bir kenç elan etmeginiň ýygyny güýçlenip başlandy.